اول که نمیدونم از کجا شروع کنم. Men nereden başlayacağımı bilemok. Men gatı yaş wagtym, takminan 6 ýa-da 7 ýaşymda wagtym, meniň bilen uly ýaşly gyýdýaly çemelešýärdiler. Şonuň üçin maňa 8 ýa-da 9 ýaşymda nikalaşmagy teklip etdiler. Ol adam maňa hamana men 25 ýa-da 30 ýaşymda ýaly garaýardy. Goňşularym meniň alyp barşymyň şeýle bir üýtgeşikdigini aýtdylar welin, meni entek durmuşa çykmadyk uly gyýyd hasaplaýardylar. Men ýyle goşulmaýardym. Maňa oýnama we wagtymy şadyan geçirmäge ruhsat bermediler. Olar meni uly gyýyd hasaplaýardylar. Ben henüz yeni jawon budam weli esrar. Men ejem bilen kakymyň ýeketäk çagaty muňa garamazdan maşgala meniň durmuşa çykmaldygymy gaýtalady. Adamy menden 10 ýaş ulydy. Men durmuşa çykmaga bir garşy çyktym ýöne maşgalam menden muny talap etdi we ahir soňy razy boldum. Bu meniň üçin gaty kyn boldy, gaty kyn. Men deňze taşlanan daş ýaly boldum. Men öz içimde ýitirim boldum. Men näme etjegimi bilmedim. Men henidem gurjaklarym bilen oýnaýaryn, men olar bilen gürleşýäryn. Men çagalaryň tiýilgäkde oýnaýanlygyny eşidende olar bilen oýnamak isleýäryn. Meniň çagalyk döwrüm bolmady, ýetkinjekligimi başdan geçirmedim. Men henidem tiýilgäkde oýnamagy we joralarym hemde synpdaşlarym bilen bile bolmaklygy kuýsaýaryn. Men adamymyň öýüne bardym. Men gaty ýaşdym. Ýöne onuň aladasyny etdim we onu söýdüm. Ol adamlar meniň ýydymdan gürleşýärler diýerdi. Ol öýde oturup whisky içerdi. Soň bolsa meni ururdy. Men näme üçin meni urýarsyň diýip soraýardym. Ol men beýleki erkekleriň saňa seretmegini islämok diýerdi. Ol meni gaty köp urýardy. Men soňky 5-6 aýyň içinde gaty köp kynçylyklary başdan geçirdim welin özümi 60 ýaşymda ýaly duýýaryn. اینقدر سختی دیدم 70 کیلو وزنم. Men gaty köp kynçylyklary başdan geçirdim. Men durmuşa çykanymda meniň agramym 70 kilogramdy, ýöne aýrylşanymda 40 kilogramdym. Men aýrylşmak üçin ähli hukuklarymdan ýüze wurdim. Men munyň soňlanmagyny we özümi bu adamdan halas etmegi isledim. Ol maňa gaty erwet darady. Bu şeýle erwetdi welin men häzirem, islesemde hiç kimi söýüp bilemok. من اگه خودم بچه دار بشم بچه‌م Eger çagam gyýdym bolsa men oňa hiç haçan beýle garamazdym, hiç haçan men onuň arzuwlarynyň hasyl bolmagyna kömek etjek bolaryn. Ýöne men ol islese-de onuň ýaş wagtynda durmuşa çykmagyna ýol bermerin. Men onu okamagy, universitetlerde ýokary bilim almagy we çagylygyndan lezzet almagy höweslendirerdim. Men onuň ömrüniň her pursatyndan lezzet almagyny islerdim. Men 15 ýa-da 16 ýaşymda wagtymy ýygyna gaýtaryp bilsem hökman mekdepde okuwmy dowam etdirerdim we durmuşdaky maksatlarymy amala aşyrmaga synanşardym.